Iraqın popsuluk güýçleri Ramadi şäherinde Al-Qaida bilen bagly söwüşçülere garşy göreşýärler. Islam Irak döwleti we Levant atly toporlaryň söwüşçüleri şäheriň ençime böleklerine şeýle-de Fallujah şäherine gödäwçilik edýärler. Bu iki şäher Anbar vilayetinde ýerleşýär. Iraqın popsuluk güýçleri Ramadi'nin günbatarynda owy ýerlerinde yerli iratyň söwüşden gaçyp taşlap giden boş çaýlarynda söwüşçüleri gözläp barlyk geçirdiler. Owganistanyň Daşary işler ministri prezident Hamid Karzayň Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň ýurda duýdansyz saparynyň dowamında onuň bilen duşuşmanlygynyň sebäbini düşündirdi. Ministriň sözlerine görä Karzay Obamanyň Bagram howa bazasyna eden çakylygyndan ýüz öwrüpdir we ony prezident köşküne çagyrypdyr. Obama bu teklibi kabul etmäňdir. Birleşen Ştatlaryň resmiýeti iki ýurduň liderleriniň telefon arkaly gepleşip Owganistanyň prezidentlik saýlawlarynyň ýetip gelýän ikinji tapkyry barada pikir alşandygyny habar berdi. Täjikistanda 10 000den gowrak harby duşenbede ýaragly güýçleriň paradyna gatnaşdy. Täjikistanyň serhetçileriniň güne geçirilen bu çäre arkaly serhet güýçleriniň düýünüň tutulmagynyň 20-nji ýyl dönümi bellendi. Parada prezident Emomali Rahmon we ýurduň baş harby ýolbaşçylary ýetyn etdiler. Ilkinji gedek parada aýal serhetçileriň batalyony gatnaşdy. Gürjistanda Tbilisi'nin ýaşaýjylary ýurdun garaşsyzlyk gününi aýdym saat bilen belleýärler. Bu bayramçylyk arkaly Gürjistanyň 1918-nji ýylyň 26-njy maýynda rewolýusiýanyň netijesinde Orta imperiýasynyň garaşsyzlygyny yglan eden senesi bellenýär. Şol döwürde Gürjistanyň garaşsyzlygy 1921-nji ýyla çenli dowam etdi. Şonda Gyzyl goşuny girilenden soň Gürjistan Sowet Sosialistik Respublikasyna öwrülipdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.